Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 10 iyul 2026 yıl. Ben iki hafta var ekrana çıkarmak sebep şu Donald Trump'ın yani Amerikan prezidentinin Ukrayna vardı, Avrupa Birleşigi vardı, NATO yararlığı vardı, İran bilen gatnaşygy ýa-da İsrail bilen özara gatnaşykları çekeleşikli ýagdaýlar bardy. Belli bir netije gelýänçe garaşmaly boldum. Sebäp özüňiz bilşiniz ýaly Donald Trump bugün bir zat aýdy, erti düýbünden ütküçük başga bir zat aýdy. Ondan ol şuun kaydany men size hakykat diýip ýetirsem, erti ol başga zat aýtsa, onda men siziň öňüňizde ýalançy bolup galýan. Şoň üçin belli bir karara gelýänçe, belli bir karar kabul edilýänçe diýip garaşmaly boldum. Ol kararym näme bilen baglanşykly? Ana görşüňiz ýaly ýa bilşiňiz ýaly 2000 ýyldan ozal emelde Ankara'da Türkiýanyň paýtagtynda NATO ýararlygynyň maslahaty bolup geçdi ýa gutordy şo 2000 dowam edip şoň netijesinde de men size gutorlukly habar ýetirmäge ýa maglumat bermäge mümkinçilik bar diýip ekrana çykyp durşum. Onu gelin yemeden başlayalım. Şol İran bilen şertname baglaşyldy da, olar dilisinin şu parahatçylyk ýollar bilen çözgüt tapmak ugrunda. Esasen şol ormuz aýlygy barady, gurrun gidýärdi. İran şoňa kontrolüni saklaýar. Şol ormuz aýlygynyň dünýäň emme haritleri gatnap durdy. Deniz ýoly bilen ýa deniz üstü bilen esasen şol ýalňyş. Indi şonu İran ýene de bir gezek bozdy. Ýa-ni bir 2-3 gün ozal. Ýöne oňa ýetmeden şo aýlyk açyk bolmaly, Amerikalaryň gözegçilik etmeli, İranyň geçýän ýanky gämeleri päsel bermeli dälilen netije gelinen ýaly edip goýulyp durýar. Ýöne oň netijesini bozulandan mana 2 günler görüp ötür. Bir aýlyň şertname baglaşylan bolsa da şol bir aýy ýetmän bozuldy. İran bilen Amerikan arasynda. İran ýanky daşary ýurtlyň 3 tane gämesini okutýar ormuz aýlygyny. Amerikanlaryň bulara ene garşylyklaryň hüjüm edip ana İran bir näçe ýanky neft terminallary we Kaspy deňdiňiň kenaryna agyr gapdallar şular bombalady. Düýnüm öňüňem 2 gün märine şular ýaly. Demek ol uruş täzeden tutuşdy diýip aýtsak bolar ýa hakykatdan daşa düşmez. Indi näme bar? Ýanky Ankara'da ýygnandylar bilen ahlisi NATO ýararlygyny gerýän döwletler ahlisi ýygnandy we daşyndan Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiy şo çağıryldy, çağıryldy. Ne bolunda şo taýda Avrupa Birleşigi ýa NATO ýararlygy bilelikde Ukraina 26-27-nji ýyl, 28-nji ýyla çelli 2 ýyllyk möhlet bilen yeterlik derejede 140 milyar dolar pul toplap geçirmekçi karara geldiler. Indi şo pul nire harcadylmaly? Esasen şol yararlary bilen üçünçülüğüne Ukraina halkynyň hem de büdjetine näme ýetmeýän bolsa, o hojalygyna halkyň sosial durmuşyna ýagdaýyna onu da bir bölegi harjadylmaly. Şo ine bu tornukly kabul edilen karar Avrupa Birleşigi we NATO ýararlygy tarapyndan bilen gutlanylmaly pikir edýän sebäp Ukraina şu maha iň bir sylsyrymly ýagdaý başyndan geçirýärdi. Halkym, döwletim, goşuny. Olar bilşiniz ýaly belki mäňiz görmem ýetşenlersiň esasen Türkmenistanyň atyly zatlardan bir habar. Soňky 2 aýyň dowamyny meselem may bilen iýun aýyny alsak Ukraina tarapy öz hüjümini has güýçlendirdi Russiýa garşy. Näme boldy?
Orsiyet ozal dine öz harbi tehnikası bilen yankı harbi samalyotları bilen ya da aýdaly uzak aralyga uçýan dürli tipdäki raketalar bilen Ukrainany islan wagty gece günni bombalap bilýärdi. Inni inisiatiwa ya inni o aýdaly ýeňişin bir gapdal Ukraina tarapy geçdi. Näme üçin? Sebäp Ukraina halky men ozalym bir näçe gepleşiklerde aýdypdym. Şol SSR zamanyndan bäri şol atomly ýara bolsun, ýa-ni strategik ýaraglar bolsun, ýa-ni strategik bombardirovşyklar, harby uçarlar, beýlekler, tanklar şonuň aglabasy Ukrainada öňerilýärdi ýa Ukrainada işlep düzülýärdi. Şu ýaraglar işlep düzen ýa-da herekete girden adamlaryň köpüsiniň milleti boýunça şolar Ukrainlar. Ene uruş turandan soň ol adamlar käsi ölenem bolsa käbir inter aýatda bar, şolar özlerini täzeden konstruktorski büro diýerler. Oýlap tapyjylyk ýa-ni addelini açyp täzeden ne diketdiler. Şonuň üçin bir topar raketler çykardylar. Iň soňky Flamingo diýip urýan raketasy Ukraina ana bunun öňün berdiler, ýa-ni habarlarda 2500 kilometr Ukraina serhedinden 2500 kilometr Orsiýadyň içinde Perm diýilen oblastda ýerleşýän ýere urup, şo taýdaky neft gaýtadan işleýän zawody ýok etdiler ýa ýandyrdylar. Indi Ukraina islenip ugry atyp bilýär, ýa ýetip bilýär, konstruktorlaryň üstü bilen şol işläp düzdiler. Ýöne o taýda aýtmaly bellemeler şo indi Türkmen Çelawaýdan şo raketanyň içinde iç goşulary bar, şo herekete girdi ýani ýolun belgileýän ýa şo kompýuter bar. Şolaryň köpüsi ýanky belli bir bölegi ýa Amerikan tehnologiýasy ýa-da aýdaly ünmatar tehnologiýasy ýa NATO ýaradygynyň tehnologiýasynyň komplektasiýa edilen. Indi bunu Donald Trump'ım görüp otur, o ýanky uruşun ýelgini Ukraina tarapy ýykgyn edýär, Ukraina halky öz garşylygyny görkezip otur. Özüm öldüli bilen aýtdy Trump, her aýda 30-35 müň tany esker ölýär Orsiýet tarapyndan. Ukraina tarapyndan şol 8den biri ýa 9dan biri. Şol 8-9 ese az wepat bolýar Ukraina tarapynyň eskerleri. Ýoksam çözýäni aňyrkylar, goranýanyň bärkiler. Orsiýet öz sözü bilen aýtsa dünýäde ikinji orunda durýan harby goşuny bar. Ýöne şoňa garamazdan indi 4,5 ýyl bäri Ukrainanyň 4 oblastynyň basyp bilen sebäp o taýda ören gazaply uruşlar gidip dur. Halk topragyny gorýar, Ukraina halky olar merdanyda söwüşip durlar. Ondan häzirki zaman söwüşine indi urra diýip ataka Ukraina tarapy giden dini Orsiýet tarapy gaýt uğradylýar. Olaryň kim? Şol ozal rekrutasiýa edilerler, ýani köçede tutulup ýa türmelerde gol çekilip ýa ine bir bizimki ýar bärden işleme bararlar, köpüsi şol emigrantlardan ýa-da şol ýurtlardan adamlar kontrakt boýunça şertname baglaşyp şol Ukraina uruşy haltaky mesarupga uğru diýerler. O tak giden marda gelen ýok. Şonuň üçin olar ýöne şu öňe 1 metr ýer almalan bolsa şo 1 metrde ýüzlerçe adamy okutup durýarlar Orsiýet tarapy. Olar öz goşuny aýap saklajak adamlar däl Kreml'de oturarlar. Ay men pikir edýän ýurtdaşlar şolary şo halk gerek däl. Öz kursusyny saklamak üçin şo pejin içine ýa agaçmy, tedekmi, kömürmi taşlanýar, saklamak üçin şo ody. Ene şo adamlar ýöne müňläp her aýda pikir edip görün. 30-35 müň Orsiýetli harby wepat bolýar Ukraina toprağynda. Bir owan urşuny ýazyşlary, aýdyşlary ýaly 15.100 adam wepat bolan 10 ýylyň dowamında. Bu taýda bolsa, ine bir aýda 35 müň adam.
bir kırgınçılık derle eýsenämi. Şoň üçin Donald Trump gördü, Putin boyun eğjekkä, Ukraina tarapy ýaragy bilen öňe barýar, ýeňiş gazanýar. Olam aýtdy, misal Ukraina ýemeden Amerikadan sonra ýany Amerikalı patriot tip sistemasy var, ýani yerden asmana uçup gelen raketanyň, samolýotym ýene bir zady urup ýykyp bilýärdi. Özüm çalt tiylikde uçýan raketler ýarsama, şu patriot baryp ortaýyň içinde nerede uzaklarda da yer bar bolsa harby bazalary ýok etmäge mümkinçiligi bar. Türlü tarap bilen ullanylýar, onu yerden hem atyp ullanyp bolýar o raketan patrioty ýa-da samolýotyň aşagyna dakyp samolyot ýokary galyp soň serhediniň aňyryna da uçurup bilýär. Gara mümkinçilik kär. Indi şoňa Donald Trump gördü, Ýewropa bileşigi ýene $140 milyard Ukraina 2 ýyl möhletli harç etmäge pul berdi. Olaryň şonu harby tehnika harç etjek. Olam aýtdy, hany alın patrioty berýän size tehnologiýasyny. Alın da özüňizde işlän, gözüň gurun, ýasan, nire atýan bolsaňyz öz işiňiz diýip. Ene şo karary gelindi. Öňüň ýemede näbi Ankara'da. Bilen gotlanmaly mesele diýmek, biler Ukrainalyk etmekçi bolýan primi nämeden ibaret, ýa pikiri, ýa arzuwy. Size düşünüp aýdyp berem, mana 10 gün olur şeýlere wagt geçdiýän Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski şuňa karar eglan etdi, harbylar bilen geçiren maslahatyndan soňra ol aýtdy, biz ömen Orsiýet tarapy parahatçylykly şertlerine baglaşmagy mejbur etmek niýeti bilen 40 günlük şolar ýaly söwüş programmasyny girdiýär. Ya 40 günlük söwüş hereketini girdiýär Orsiýeta garşy. Ol hereket nämeden ibaret? Şo Orsiýetdäki ýerleşen hemme harby bazalar, ýa neft gaýtadan işleýän zawodlar, ýa harbylaryň ýerleşen ýer, ýa şo harbylaryň işleýän zawodlar, fabriklary bombalamagy dolu bir hakly we hukukly diýip şonu eglan etdi. Ine şondan bäri görýänsiňiz, eger mümkinçiligiňiz bar bolsa, Orsiýetde günne şol ýanky neft gaýtadan işleýän zawodlar ýanypdy. Otlanylýar ýa partladylýar Ukraina tarapyndan. Şoň üçin Orsiýetde şu mahal ýalňyş gytçylygy emele geldi. Gece günüz nowatda dolu zapravkalar öňüne berýärler, aýdýarlar. Bizde bir gün bol 2 gün ýatarlar marşa zapravkany garawullap açam gelip bular bize ýalňyş bererdi. Ýalňyzam ýok. Sebäp ýalňyz öndürýän neft gaýtadan işleýän zawodlaryň köpüsi Orsiýetde partladylar Ukraina goşun tarapyndan. Ine şu mahal şu döwür ine şol ýa-ni awtomat bilen ura diýip gidilnäne ýa-ni şondan ibaret dronlaryň raketalaryň işleýän döwür. O Orsiýet tarapy diňe özlerini şol mesarupga urady bolýar. Olara o halk gerekkel, ýygyna gelen gerekkel. Onu aýratyn bir temada düşünüp berer, näme üçin beýle bolýar. Ýöne Ukraina tarapy mümkin adam öz goşunyny, öz eskerlerini gowrap saklaýar. Esasan şo dronlaryň bilen uruş alyp barýar. Şoň üçin 8den beri bolup durdy. 8 adam ýa esker Orsiýet tarapyndan wepat bolýar. Bir adamın Ukraina tarapyndan deňeşdirip görün, onu näçe adam otaýda wepat bolýar. Ine şeýlerek ýagdaý bolansoň, ine Ýewropa bileşigi, Ýewropa ýa NATO ýararlygy görüp otyr şu mahal dünýäde diýip aýsama ýalňyşlar, ýöne şu mahal häzirki zaman uruş tehnologiýasyny dolu ele alan ýa alyp barýan üstünlikli özüm oldyňa Ukraina bolupdy. Şoň üçin beýleki döwletlere görelle alarlyk ýa-da şolardan tejribe öwrenerlik harby tarapdan iş gatykän. Şonam bolar edi otyr. Indi Ankara'da şu mesele oňyn çözüldi diýip aýtsa bor, indi Ýewropa bileşigi, NATO ýararlygy Donald Trump bilen aran sazlany meňde ýöne mene bilmedim bol ýöne şular ýaly ýagdaý görünüp durdy. Emele gelen ýagdaý şeýlere gelinen netije garasak ýa şoňa baha bersek. Bilýäňiz Donald Trump
Ýewropa Birleşigine de NATO ýararlygyna da kän azgyrly geçen ýyl ýarymyň dowamyny özüňiz goran, harby ýemäňizi çykdyryňyz köperdiň. Amerika seni gorajak, men o taýdan goşurum çykarjak, raketalar meýle berjek, beýle goýjak. Ene men İran'ın karşısına uruşamda siz kömege gelmediňiz. Ay garys oň öýke kiýnesi gatykän Donald Trump her gün bir hokka çykarýar diýip aýdym, türkmençelep aýtsam, günne siýasatyny ütküdip otyr. Şoň üçin häzir şu mahal şu gotorlukly gelinen karar şuwuna çeldi şol. Ondan men şu taýda Donald Trump'ly meseleni goýun, häzir Ukraina Orsiýet meselesine geçeýin. Näderedin inni Putin'i ýeme girere deşik ýok diýsem türkmençelep aýtsam şeýlerak ýagda ýemele geldi. Öňkü ýarany İran onu çok şahetleri uğradıp durdu, uruş başlary bar. Yani İran'ın dat gününü özünü gorap bilenak. Hem harby bazalaryny ýene hakykatdan Amerika bilen İsrail ýok etdi. Ýöne olar da şol ýanky 79-njy ýylda ber gelen rejim, ýani Mawlulaň rejimi şol Amerika elmeden bular Amerika biziň ýagymyz, İsrail biziň ýagymyz diýip şol ýerin aslynda dürli zesalar gordular. Şol sany şäher ýaly gidip ýatan tunneller bar o taýda. Oşun ýerin üstüne däle ýerin aslynda esasy ýaraglar. Onun üçin hemmesi ýok edilenler, şu taýdan raketler uçurup inni İran näme diýe. Amerika bilen İsrail'a daşdy. İsrail goýroýar ýapdy, Amerika uzakdy, ýöne Amerikan bazalary bar. Yani Arap döwletlerine ine şolary raket okuna tutýar. Yani İran ne diýen işi şol. Onu Amerikanyň bolan öňünde borçy bar. O taýda öňmesi bar, oşuny bar, harby bazalary bar. Samalyotlar dur, başga zatlar dur, harby enjamlar. Ine şolar bombalanýar ýa-da arada gördüňiz özüňiz şäherleriň bombaladylar İranlylar. Dubaýdakylarym gaçyp başladylar. O taýda durnukly ýagda ýemele geldi. O taýda türkmenleri de degişli ýeri bar. Ýurtdan halkyň hazynan puluny orlap giderler var. O taýda pülpüllep ýaşap bererler. Ine olaryň pikirler başlar. Erti bilen depesinden näme ýazagyny. Yani şol ýaly inni 2 gün mari Amerika İran'ı bombalapdy. Demek uruş täzeden tutuşdy. Donald Trump'a ynansak ol aýtdy, ýok bu rejim bilen biz oňşup biljekler, bular da lebizem ýok, bular sözem ýok, bular anamam ýok, bular bilen indi biz belli kully çözülşek diýen netije geldik diýip ana oldu. Ýemede Ankara'da elan etdi. Indi Orsiýet näme diýär şu karada? Indi gowşanyny gördü. Ýewropa Birleşigi, NATO ýararlygy, dol gollugyny aýtdylar we soňra çeli Ukraina halkynyň, Ukraina döwletiniň, milletiniň arkasynda dur. Elden gelen kömegin biz diýär, etjegem diýip aýtdylar. Esasan şu taýda 2 sany döwlet, 3 döwlet diýip aýdýan, 2 gün açyk çykyş edip otyrda biýanky Germaniýanyň ýolbaşçysy bilen bir Fransiýanyň prezidenti, ondan Britaniýanyň premier minister zady aýtdylar, elden gelen kömegi biz etjek. Gedip motiwlar şol sany Norwegiýada, Şweçiýada ýan geçen we şol müllükden bir näçe harby samalyotlar Ukraina uğratdy. Gara hemme taraplaryň Ýewropadan Ukraina halkyna gollug bar. Indi näme bolup biler bu ýagdaýda? Ýagdaý şu gidişine gitse ýene bir aýdal ortada 30 gün wagt bar da möhlet berilen möhlet. 30 günüň içinde Ukraina Orsiýet bilen bellisini etmeli. Şonu öýler aýtdy, biz şonu mejbur etjek Putin'i gol çekmeye, parahatçylyk şertname diýip. Olam götünjekler dur, ýokma şonu etjekler, maňa ene şol ýene de Ukrainanyň 4 san oblastyny ýa-da welaýatyny maňa berilmese men dowam etjek, eger şoňa da razy bolmasa men bütün Ukrainanyň külpeýe etjek diýip gaýbat etdi. Özüm oň ýanky Daşary işler ministri Sergey Lavrovym o Dumada oturarlarym Solowyov diýdi, beýleki diýdi. Ýalakalarym ene giýje ekranyň şonu aýdyp durlar. Bolýa goý etdiler, olardan gorkýan adam ýok. Ýöne ýadro ýaragyny ullanarmy, ullanmazmy ýa taktiski ýazarny aruje dillerde onu
Baygoýzarýady bar. Şonu eger ullansa onu diýmek aýtdylar. Bar da Ýewropada da ýa ýadarny ýara ýa atomly bomba esasan şol açyk bilinýäni ýemede bar. Fransada resmi ýagdaýdan soň beýleki döwletlerde de bardyr saklanýandyr ýöne özüňki diýip aýdylmasa da Amerikan ýaraglar diýip hasap edilýär. Diýmek, eger Orsiýet şu bir atomly bombany Ukrainanyň üstüne taşlasa, ondan 5 minutdan soň görürsiňiz näme boljagyny, Moskwanyň, Leningradyň, NATO döwletler gomşusy boldy. Ana Finlandiýanyň prezidenti Aleksandr Novak aýtdy, şular ýaly bizimle diýdi. Öňkü konsepsiýamyzda döwletiň siýasatynyň elçekkäs, ýadro ýarany ullanmak, ýasaklamak gadagany da ýema Finlandiýanyň territoriýasynda. NATO ýaralygyny giren bäri, şo ýaragy biz goýjak, özümizde ullanjak gerek bolsa Orsiýadyň garşysyna döwlet we ýurt serhet bütünlüğimizi goramak üçin. Orsiýet bilen hemme serhetleri ýapdylar. Orsiýetden adama aňyrda dursun, şo Orsiýet ýa Belarus nomerli maşinalaryň geçenlik Finlandiýa. Dapqyllyk şu derejä gelip ýetdi. Orsiýet muny görüp otyr, şol üçin bular şol ýanky taktiski ýara bolmasa da bäri ýanaky beter uly ýeme ähmiýeti bolmadyk. Olam ýöne gaty güýçli ýaraglar şonu Ukrainanyň garşysyna ullanyp otyrany soňky bir hepden içinde esasan urgu şol Ukrainanyň paýtagty Kiýew edilýär. O taýda da harbylar barady maglumat iki tarapdan beren ak bolýar. Ukraina tarapynyň berýän maglumaty grazdanylar wepat bolýar. Aýallar, çagalar, erkekler, garrylar, pensionerler, şuňýaly işçiler parahat ilatyň jaýlaryna hüjüm edýär. Ýaşap oturan jaýlaryna. Bu taýda wepat bolan sany onlarça esse agdyklyk edýär. Orsiýet tarapynyň grajdan ilatyň wepat bolýan sanyny alsak, Ukraina tarapynyň wepat bolýan ilatyň sanyny deňeşdirsek, onu bärde gaty uly tapawut bar. Şoň üçin Zelenski haýyş etdi maňa şol Patriot emesiniň sistemasynyň çılgısyny ýa ýazysyny berseňiz biz özümiz ýasap bilýär, biz öz inženerlerimiz, alymlarymız ýeterlikdi. Ene şoňa da Trump razylyk berdi. Ol muht beren Trump hemme da puluna satyp otdy. Ýöne şoň puluny ýa tölegini Ukrainanyň ýerine Ýewropa Birleşigi ýa da NATO ýaralygy edip otdy. Ukraina näde pul bolsun bu? Görüp otyrsyňyz. 4,5 mil var gece günü o devletin depesinden ya halkın depesinden bomba yağıptı. Yani şoň üçin ştaýda bolýan ýagdaý ya öňde bar bolan perspektiwa Ukraina ýene bir aýyň dowamyna Orsiýety mejbur etmeli. Orsiýet diýilende Putinlik gözüňe tutulýar. Sebäp ol 26 ýyl bäri döwleti aslına ya gol aslına KGB'nin kömegi bilen dolandırıp oturan adam. Bolar mı ol mecbur bolmaz mı? Başka da anı göreli. Inni Orsiýetde eger häzir hemme ya da ähli umumy mobilizasiýa bolsa adamlar şol bizi partizan ýadylar da ýerde grazdanylar çysam uçen edip ya owan uruşturany da ýygnadylar. 2 aýlyk, 3 aýlyk akidilen esgerler var. Birazdan mesela 45 ýaşa çelli alınıp bilinýärdi da. Indi Orsiýetde şol 60 ýaşa çelli diýip görkezdiler. Indi şolary mobilizasiýa etse, bir wagtda Orsiýet bir näçe million adamy ýene de ýara astyna goýup biljekdi. Bular hem ýene şol ýanky puşuşnamasa, ýanky mesarupkadan geçirilmeli adamlar. İýdine gelmek ýok bular. Näme üçin? Onuň ýeke sebäbi bar. İýdine gelse, ondan bir yaradar bolarlar bar, maýyp bolarlar bar. Bular özüni gahrman saýjaklar, ondan uruş diýilende şeýle bir zat ýurtdaşyp adamyň beýnisini ütkediýär. Biz onu gördük, ýani şu owan oşuna gatnaşan eskerlerimizin ykbalyny bir ömürlük travma täwelýänçe.
posttraumatik sindrom diýilýär onu rusça aýtsa. Şol emme bizdäki eserlerde şol öz döwürdeşlemede bar indi olardan köpesi şu kun bar maramızda yok, men onu aýtyp biljekler, men ýurdumdaşyny elbetde statistika yok. Ýöne ýigitler bizim Türkmen ýigitlerimizden birinte öz janyny kastetdi, ya türmelere düştü, ya içkiye yudurdu, ya ağır neşelere deyip yok olurlarım adden. Bir şol uruşun adamın beynisine salan zarbası ya urgusu. Ol öçme adam giyce bunu gözüne gert durdu. Şonun için häzir Orsiýet inni bu fronta uğradan adamlarını iyiden alası gelenek. Sebep gelse bular Orsiýety içinden partlatacaklar da. Putin'i ya on koyun gubernatörlerini yakasından tutacaklar. Sen näme edip bir oturan işin näme? Bizine geldik. Sen bize kahraman neydin? O beýleki paraha oturan ilatın üstüne uğrattın. Dini bir gany bir adamları öldürmäge mecbur ettin. Indi geldik o taýda sen pul töleýärdi. Indi bu taýda pul ýok da Orsiýet şu frontda tölenýän pul ýok ýani. Orsiýetyň içine girende bulara da hat berilenek. El aýagy ýoklarym entägem şol öz sağlygymda dölmänýärler diýdi. Demek Orsiýetyň döwleti içinden partlajak. Ýam partlap başlady. Onu aýtmak gerek. Ene şol ýalnys ýa-da benim gıtçylygy emele gelenden soň häzir halkyň gahar gazaby artyp başlady. Bular häzirlikçe öz aralaryna uruşýarlar şol benzin ýa salyarka nowbat üçin. Akıl hasaniyeter şol salyarkan ýa benzin ýetmesiniň esas sebäpkari Moskwada Kreml otururlar diýip bilse, ýöne şoňa akyl ýeten güni ondan bu halk köçä çykar ýa galkar, ýa revolýusiýader. Orsiýetde bu zatlar, geň zatlar bizim neslimizde de iki edip gördük ýa. Şoň üçin bu ýagdaý Orsiýetde gün-günden kynlaşyp barýar bilen diýmek basym wagtda bu meselem oňy çözgüdüniň gazanmagy gaty mümkin. Bolajak işler. Sebäp ykdysadyýat işlemese şeýle bolýar. Orsiýet ozat başdan, turu başdan şu bizim Türkmenistanyň ýa bilen ähli girjesiniň toğdan götürmi ýeme nebit gaz puda ondan emele gelen. Şonu öňründe adyny daşar ýurda satyp, şondan valyuta getirip, şonu ölmedi ödülüne halkyna berýär, garany öz aralaryna paýlaşyp, milliarder bolan adamlar, Kreml'larkalar. Ýöne indi döwür ötkeýär, ýuwaş-ýuwaşdan. O taýda da bizde de indi Ukrainada da ötkä botyr, Ukrain halky indi olan aýtdylar, bular ýaly bolýar, daşky düşmanymyz, indi Orsiýet bolsa bizim öz içki düşmanymyz bar. SSR ýykylyl berim şol öňkü parti sisteminde işleýän adamlar häkimeti basyp aldy. Indi şol köpesi milliarder boldy, millioner boldy. Häzir şol ogurlyk edip oturýarlar, hatda humanitar kömek bar daşary ýurtlardan. Şolaryň ogurlap öz ilatyny satýarlar. Ya başga döwletlere geçirýärler. Indi şolar ýaly adamlar azal Ukrainada. Indi şolardan arasalaýyş ýa arasalanyş çareleri geçirilip oturdy. Indi bizim dilimiz bilen aýtsak, bizim geçirjek bolýan lüstrasiýamyz birçe çetinden girdiler. 1%dan bolsa şumaha şol amal edilip başlany. Olam kimden başlany? Aşakdan näle ýokardan Zelenskiň ofisiniň başlygy bardy, Yermakdyk. Onu işinden aýrdyr, häzirim tutsa aldylar. Onu jenaýat aýyplaýarlar. Ondan ýene Mendiş diýip bir ýollaşy bardy, ol öňkü 95-nji kwartal ýylda şonuň özü çykyş eden ýemesi teatrny şo taýda bile işleşen ýollar olar ýam gaçyp gitdi, şol tutulmadyň öňüne ýemedi Israýil. Indi onu ýygyna talap edýärler. Onam suwda berjek adamdan bir. Men diňe iki adamlar adyny tutýan o taýda kän o ýyrnalýarlar, tutulýarlar, suwda ediljekler. Indi şeýle jemgyýet ýuwaş-ýuwaşdan araslanıp başlaýar. Ýokardan aýdylan söz bilen näle aşakdan halkyň edýän talaplaryň esasynda. Halk kim? Şuň kun Ukrainada hol sowuş meýdanyny uruşyp berer eskerler. Şolun diýen aýdan bolmaly. Näzir uruşy torandan soň Ukrainada bir ýyla ýetmän ütköşükliň boljaklygy görünipdir. Indi öňkü korrupsiýonерlerim galmaz, beýleklerim ýurdun daşyna gaçyp giderlerim, elini götüne damyp getirerler.
şeýle boljağına men inanýar. Ýewropa döwletleri bular hiç birini saklamaýar. Şol sany bizimkilerim, türkmenlerim şol gaçyp giderler we ogurlyk edip giderler we häzir şol Orsiýada kömek edip oturarlar we häzir oňa da ýeter. Bular hemmesi tutuljakdyr, saklanjakdyr, öz jezasyny çekjekdir. Indi Türkmenistana gelsek şu taýda bular atalogul ýa-ni nähili Saman aslının suyu öğrenip söz var Türkmen. Ola şu an edip oturuyor. O yön görünmeyen kaydı. Onun edip oturan cenayet. Mal o kosmosdan görüp oturuyor. Sen ayak yoluna gitsin. Gerek bolsa sen şu taydanım tap bilýärler nerede oturan açıl. Bular näme diýerler? Şol yurdumuzun baýlaryny gelen günden var bulan ikisi şol atalog Niyazdan başlap atalog hemmesi bular dikme serdar dikmen ýöne kaýraýdy. Bular dikip getirip oturdanam ana Moskwa, Kreml, ozal şol Putin şol 26 ýyl bar şoňa gözegçilik edip oturup ähli Merkez Aziýada akyly ýene Türkmenistan hakda ýöne bizim hem ýarasy ýarasy baýlyklarymyz mugt gidip oturup. Şol uruş başlanyň beri asla mugt. Nira näme gidenne maýdana. Enne bular näme diýer? Bular şol Orsiýada yetmeýän ozala ýaraglaryny tapşyrdy. Esserden galan hemme ýaraglar ambarlary boşadyp uğratdylar Orsiýada. Olaryň otaýdan şol Ukrainanyň garşysyna ulanylar şol ýaraglary. Ýok, ýaryn bolsa men aýdýan, aslynda ambarlaryny görkezse näme şolaryň içinde goşunma. Goşunmam bizde. Goşun galyn. Ýok. Innem şol uruş başlanyň bärinde Türkmenistanyň neft gaýtadan işleýän zawod esasen men şol Krasnovodskýny aýdýan neft gaýtadan işleýän zawod Perrabotkany Krasnovodsk menen kadyn tutýan häzir şol Türkmen başy diýildi. Nämen başydygyny özümiz goýulýar. Indi şondan önýän önümüm 190 götürmi Orsiýada idi. Ozal deniz ýolları bilen uğradylar, gämeler bilen. Şol Ukraina bombalady da. Şol gämeleň barýan terminal Orsiýa tarapda akyny. Onuň denizde de Hazarda da ýene bir gämeni urupdylar bular. Indi şondan soň Türkmeniň mugt gidýän benzini nebeti demir ýoluň üstü bilen Türkmenistanyň Gazagstanyň Orsiýada çykyrylýar. Onu aýdýan ýok, ýöne bilinýän maglumat şeýle şol. Ýani bir hepde boldy. Şol resmi tarapdan ullanylýan tarapy bir gara ýol bilen uğradylýar. Gara ýol ýani meselen aýdýa Putin jaňa maňa Ibrahim gowamyny näçe müň tonna benzin bilen Salyarkan hökmany uğradaýmaly. Bizim bolýar diýip başa näme diýip dikme serdar bolan. Olu gulu da Kreml. Urwan ullar. Putin gulu. Ene uğradyar birinciden uğradandan soň kaptalynyň ýani maşenlikler var öz içinde akylar. Näme diýip Urwan gulu iýmel bilmem adam dälmi diýip. Bularym ýetdik paýyny almak üçin daşyndan ýene de şol hamany şol Putiniň diýen sanawyna girýär diýip artykmys nebit benzin bilen Salyarkany Orsiýada uğradyar. Ve gymmat taşymak. 1 litri käýerlerde ýap 150-200 rubla çykan ýerim bar. Onuň gazançyň ulusy şo taýda bularym çün hökümetiň pastavkasy kaptalynyň öz sastawlaryny näçeliklerine uğradýan eken. Men sisterna diýip aýdylýar da ol rus dilinde ýönlenýän türkmençelep nebit taşıyan demir yol çelegi diýip aýdyn, oňam gowrumi 50 tonna. Inni manan 10 nodur. Şular ýaly kaptalynyň uğradylýan emeler nebit benzin bilen Salyarkaly çelekler bir sastaw bir owatly 45 tane çelek Gazagstana tutulup saklanyp konfiskasiýa edilipdir. Indi 45 tane çelegi her 50 tonnadan özüňiz hasaplap görüň. Bulan nähili terde döwletiň, milletin, halkyň hazinasyna el urýarlygyny. Bolýa ol Urwan uly öz janyny ýa oglunyň maşgalasyny ogurlan mülküni saklamak üçin mal o mult durdysa da Putiniň öňünde durjak adamlarda. Ýöne olar şo sebäpli uğradypdylar öz janyny aman saklamak üçin.
Emma bärdäk otururlar var, Balkan akılar. Bular şu kazanç etmek için şu takı uğra diyor. Näme üçin Gurban o tohum bilen iýmeli, biz iýmeli däldi. Bir düşünje ol, aňyrdan gelýär, ýurtdaşlar. Men şoluň döwürde olamsaň men bilýär, bular näme edip beren. Şol 91-nji ýyly eseri kılanyna, bular şol Balkan akılar, bular tire taýpa paýlaşylmaz bir jymy. Bulan şu Atabay, Japarway diýen tireleriniň arasyna elmedam oňşukçylyk bar. Ondan şolar öz aralaryny ýaşaýarlar, ýa uruşýarlar, ýa bir-birini şoguldaýarlar. Kim birinji ýetişdi? Ýa-ni şu Niýazyň kabulhanasyna ondan olam mundinlap muňa berýär, wezipen ýok, beýlek gelse bilem ogurlyk edýär, onu aýryp onu goýýar. Gara Niýaz bular oýnap geldi. Ol ýöne yer sapartyl kadyny alan adam däl. Ine şo taýda şol 91-nji ýyllarda bular paýlaşdylar, maşgala bolup. Ine bir nebit bu işgat, şu maşgalaňky, o nebit bu işgat, bu maşgalaňky, bu 10 sany nebit çelek, ine bu maşgalaňky, onun ahyrsyny Niýazda ýetirendirler de han bir ýurtda öňürilýän nebit önümler diýdi. Han şo taýda, şondan soň bulary ýok edip türme basyp, ornuny öz adamlaryny aýdyna sorar goýup başlady. Olaryň her ay 6 aýdan çalşylýardy da, şu minister bolan adamlar. Ine sorar ýaly ýa so sistemany şuň kunullanýarlar. Ine has ol gowrumdy. Siz pikir edip görüň, 45 tany sistemadan ya çelekten o bir samal poýdun alyp gidýän sastawy da ol düzümi. Şunu näçin ogurlap alyp gidebilje? Bir gap otul çöpdäle. Ýöne şol Ukraina mut aktyrylyp durulan ýa-ni benzinmi, salyarkamy, abisony kerasinmi? Şolun içine bular şu öz peýdasyny sokup şolun hasabyna dipdir. Ýöne aňyrda gazaklar goňşulamy tutupdyrlar. Ya olaram öz paýyny islendirler. Bular berennäler ýa ýalaşanlar ýa da olar prinsipe gidip, ene biziň terhedimizden ogurluk geçýär dip, ene şu 45 tane çelegi konfiskasiýa edipdirler. Ene Türkmenistanyny bolýan ýagdaý şu. Ondan o tak şol aktyrylyp dur, bihasap Orsiýa tarapy aňyrdan hiç zat gelenek, ne pul we halka ne iýmit bar. Onun için ana olur değil mi? Videorolik çıktı men öňümde. Yani bir Türkmen ýerinde ulu tir maşyny dur zapravkada, öň ýanynda Türk maşynlary olaryň tir, olary salyarka goýýarlar näçe gerek bolsa, ýa-ni bu emede zapravşyklar, emma Türkmene salyarka ýok. Ene isle Ors bolsun, Hataýly bolsun, başga biri bolsun, Türk bolsun, bulara tapawut ýok. Göreniň öňüne sırtyny öwrüp oturan rejim bar. Öz halkyna ne bular ýaly zalimlik edýär. Ne dur o benne aýdyp otur. Bulara ýalnys bardy, bize ýok. Biz näde işlemeli ýaşamalıyız. Terde soragyny goýupdy. Ne? Bolýan ýagdaýlar şeýlere ýurtdaşlar gysara gaýsyn 40 minuta golay wagt bolupdyr. Men şu taýda duraýyn size ýadatmalyk üçin. Maglumatlar geldigiçe, ýetdigiçe size ýetiren. Sag bolun, saglyklykda görüşelim, hemmäňiziň öňünde saglyk.